Häzirki wagtda vilayatda telekeşilik işini alyp barýan kärhanalaryň hemde ularda zähmet çekýärleň sany barha artýar. Bew ýüpek hojalyk jemgyýeti 2020-nji ýylda multifilament ýüplük önümçiligini öňürmäge başlady. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasyna Germaniýanyň döwrewap enjamlary ornaşdyryldy. Bu ýerde multifilamentli polipropilen ýüplükleň aýda 100 tonasy, ýylda 1200 tonasy öňürlýär. Ýüplükleri esasan hem haly önümçiligine giňden ulanylýar. Bu ýerde polipropilen ýüplügi yerli çiý malyny işlenip taýýarlanýar. Kärhanada öňürleýän ýüplükleri ekologiýa taýdany arassalygy, ýokary hililigi, renkleriniň durnuklugy bilen tapatunyp, alyjylar tarapyndan öseni islege eýe bolýar. Bu önümleri diňe göre içerki bazarda yerlenmeli eseme daşarky bazarlara, ýagny Azerbaýjana, Özbegistana, Türkiýe eksport edilýär. Kärhana geljekde önümçilik kuwwatyny ýokalanyrmagy, önümden görnüşlerini artdyrmagy, öňde barjy daşary ýurt kärhanalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy maksadyny. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaň 20-den gowragy zähmet çekýär. Kärhananyň agbyr işgärleri ýurdumyzda pehim paýhys ummany magtumly pragylaryny özleriniň zähmet gadamlaryny barha batlandyryp, ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek uruny edýän ýadusyz alady üçin hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza alkyş sözlerini beýan edýär.